Çaş kardeşler bugünüm yurdumuzun yani Türkmenistan'ın bir wawali meselelerini birini ortaal maslahat etmekçidirler. Dün Sine densiniz Ajahan ablanın oğlu Ortada iş saparlarına giden yöne Anari Ukrayna karşı uruşa gitmene mecbur edilen Rusya devletinin tarafından. Şu hakkında her kim düşüncesini, fikrini aytıp berse Bahar abla söz alacak diye oturdu. Azıcık vakti kısıtlırak olan son. Buyurun. Mikrofonu da. Şu atasın. Men ağamın oğlu Ataverdi İhlas şu Moskva'ya işlemeye gitti. O yerde de dokümentini düzenle parçayı vekende. Şu yerde yakalanıp ondan sonra 2,5 yıl verdirler ona. Hatvalda yatırlar diye. Hemmesi şu yakalanan Azerbaycan'ı yok, başkası yok. Alayda da Türkmenistanlı kendi içinde. O sonra şu öykün keseli olup yaraman yatanları var diye doktor zat getirmeyeler. Şu yerde ölsün ölüp gidivermeli. Naharlarım su bilen çörek böyle bir şırçık çorba geliyor diye olam buz yağlı diye neme kızdırılmadık nahar. Çığlı, betonlu yer diye. O sonra öz istegi boyu bilen gidecek urşa çıkanımız gol beytip yatandan deyip yatanlar şey diyemişsin. Deport edip izne de uğratmayamışlar. Ondan sonra uruşa akidenne de sağlığına zadını bağırlap şeydi akidiptir. Men hazır neme Kursk'in bir yerinde şu at yadından çıktı ayttılar da şu yerde uruşa tayarlaptırlar. 10 gün arkasında 35 kilo yük bilen ılgatıyorlar diye. Şoň içinde ılgap yaramany şu öýkün keseli bolandan soň sağlıklı olsa da şu öykünde bar diye de şolaryň yaramany ölenlerim bar eken. 10 oglum olup gitse 4 sansy izine gelýär. Şolar ýaly diýeni öleniň hasaby sorulmaýamsyn. Birem şolaryň sözünden çyksa urşda öldü diýip özleri atyp öldürýärler. Ondan şoň üçin olar şolaryň sözünden hiç ýere gymşak bilmeýärler diýe üstünde adam var. 10 oglunun razvedka goý berýärmişler Ukrainanyň eskerleri barmy ýokmy? Ondan başga wagtym şu ulga diýerler diýe näçe kilometrdigini bilemek. Ýöne arkasynda şu 35 kilo ýük bilen şu ulgamal diýe. Bu Moskwa hani Türkmen konsullugy näme diýe o ýerde? Diňe Moskwadaky, Russiýadaky Türkmen konsullugy däldi. Şu Türkiýede de konsulluklar işlemeýär. Arada bir geliniň 3 ýaşyndaky çagasyny zorlajak bolupdyr bärde Türkäri. Şonda da tutulupdyr konsulluk ajaňysa biz oňa goşulmaýas diýmişin. Ölümize de goşulanak, ölüp gidip otyr. Moskwada tutulup gidip otyr. Bu başymyzdaky adam öldürmek üçin gelenmi, Türkmenistanyň halkyny bitirmek üçin gelenmi? Barnynda yine pandemi döwründe adamlar öldü. Hiç ýyl ad sol çykmady. Şu virusdan kesellep baralaryň hosaryna ölçüni bile bermeýär. Şolar ýaly boldy. Bular näme işleýärler? Hani döwlet adam içindi. Şu wagt adam döwlet üçin boldumy ýa adam hemmesi bir döwlet adam hemmesi birleşip Berdi Muhammedowler üçinmi? Cinayetçi terror topary üçinmi? Moskvada konsulluk näme işleýär? Şu çağalara bir zat bolsa öňkü bolanlara da ölenlere bu ýitkilere nähil jogap berjek ka? Käze Türkmenistana nähil jogap berjek ka? Şoň üçin hem şu kardeşlerimiň pikirini alasym gelýär. Öyle oğlum. Bu hakkında, bu vaka hakkında kim kardeşler aytçanız var bolsa
diýjeňiz bar bolsa, pikirleňiz, düşünjeleriniz bar bolsa aýdyp bilersiňiz. Şeýle ýagdaý bar-da. Ne içeride aha. Höküt kardeş. Söz senden. Biraz internetim nemet biler, Suriýanyň öňünden. Internetim Ýaşy. pesläp diýildi. Dinledik o habar, bizim gördük nemesini, gepleşik geçirdiler, ýama gynanlara habar, hakykatdan hem ýene bu beýle bolmaly, däl asliýetinde, döwlet diýip bir neme bar, ýurt bar, Türkmenistan diýilen bir ýurt bar. Ýöne bu ýurt kimiň ýurdu aslynda? Diýilen soru ortaga çykýardy. Ýurt kiminki? Halkynkymy? Ýa bolmasa bir topar tarapyndan ele geçirilemi? Öz halkyny eýe çykman. Ony urşa edip ýörler aňarda. Russiýada meýletin goşuly diýerler, bu meýletinli we özleri şonu iterýärlerde. Russiýanyň özü. Bolýan urşa gitmem kail diýilen ýagdaýa getirýärler. Ondan soň biz habarlarymyza da çykarypdyk. Şo ýerde de şu Russiýada Beýdin uğratma merkezlerine, deportasyon lagerlerde saklanyp ýören Türkmenistanly gatykämli diýip habar ýetirdiler de bizim habar kanalymyza onu goýupdy. Şolara da teklip edýärmişler şu polisiýa işgärleri. Urşa gitjeňiz bar bolsa şeýle meýletin. Şunça pul berýär, şunça neme berýär diýip gözüň başyna aýlap şo urşa teklip etdirjek bol aýdypdyr bir kere katda. Şu wagt içeride wagtlary ýa-ki illeşimiz Cemal abla aýdyp geçdi de hökümneme konsulstuwa niras edýär diýip konsulstuwa diýilen adam ýok, olar diňe ady bar, olar bir iş eden ok, hemem jogapkärçilik ýok, jogap beren oklar edip ýören işlerini gynansak da şeýle bizim halkymyzdan daşarda da içeride de ölüp ýatyr, meýletin ölüp ýatyr. Ýani şu bizim habar kanalymyzda bagyşla habar ýetiren vatandaşlarymyzyň sözü de ýani şu habarda aýdyldy. Pasolstwa jaň edýäsi, Russiýada, Moskwada, Türkmenistan pasolstwasyna jaň edýäsi, onuň jaňydan onoklardy. Biz bärden deport edin, pasaplar çykaryn. Biz ýurda gitjek diýip aýtjak bolýas, bol şonum alanoklar jaňymyzy diýip da jaň etseler. Olaram jaň almaýan bizim jaňymyzy almaýanny bilýärler därim diýip polisiýa işgärler bizim mertebämizde diýip söwüp diýip adam hatarna goýanoklar diýerler. Indi bir şeýle soru ortaga çykýar. Bu ýurt meýletin öz halkyny gyryp otyr. Aslında bu bütün döwlet derejesinde halk arasynda bir beýleki döwletlerde özüňiz görüp ýörensiňiz biri olar ýalyk näme gatnaşdy, näme döwlet derejesinde şol hawas döremer, hawas bolmasa da ýurdun äkli medialarynda görkezilmeli şol. Indi Türkiýeden Ukrainada okap ýören ýa bilen Ukrainada işläp ýördüm ýa olar göç gidipdirmiş o taýyk bir oglun ýaş oglun şu urşa gat nemedir, goşulypdyr. Şu Türkiýanyň äkli habarlaryna ýaýrady şol habary. Şu urşa goşulypdyr, meýleti öz razyçylygy bilen goşulypdyr oglun ýöne. Ukrainanyň çöregini ýedim topraklaryna ýaşap ýörün diýilen nemedir. Ýöne häzirki wagtda bizim aýjagan hanymyň ogluny onu meýletin şoňa iterdirler urşa äkdim etmek. Ol gönüden göni bütün ýurt derejesinde bu jinayat hasaplanmaly bir dineme ýagdaý. Gomşu döwletler bardyr, Özbegistan, Gazagystan, hatda Täjikistan. Öz watandaşlaryna näme karar çykardylar? Urşa meýletin goşulan adamlara nimeden soňlar ýel kesiljek diýip näme çykardylar? Ýa bolmasa şolar ýalyk Russiýada urş teklip edilýän propagandalardan gaçyrak durun, şol atlary özüňizi aldatmaň diýip habar ýaýratdylar, ähli medialaryndan habar berdiler öz halkyna. Türkmenistan tarapy näme üçin bu ýagdaýda sessiz galyp otyr? Onun üstesine häzirki wagtda Türkmenistanyň Russiýa bütünlüğün akyn edip otyr halk. Onam görüp otyr Türkmenistanyň häzir goşadyrnyň içinde hökümeti. Näme üçin bu ýöňüne alanoklar? Bu urşun gidip duran ýu döwletinde, urş gidip duran döwletde bir gazanç edip bolarmy? Ya gazanç etmek üçin gidip bolarmy?
Bu döwlet derejesinde bu gaty uly jinayet. Gaty uly adam ertesi gün Ukraina ýeňiş kazansa buňa näçelip jogap berip bolar we Türkmenistan tarapy näçe jogap berip biljek? Bu soragym ortada. Ýöne biz bunu ekranlarda aýtdyk, ýene öz hostarlary, öz enesi perzendiniň şular ýaly urşa goşulandygyny ýa meýletin goşdurandyklaryny öz dili bilen aýdyp berdi. Ýöne şunu bütün Türkmenistan mediasyna ýaýramaly bir neme zat, ýöne gaty aýrylgan şeýle ýöne. Ses ýok. Bir gün geçti. Şeyler kardeşler uzatmayın üstüne getirir. Bolýa sağ ol. Umeda kardeş söz bizden aýdyp bilersiňiz. Sağ olun. Benim Aycahan Hanım'a gınancını bildiryen, katı gınandırıcı bu. Şu gününe ben Türkmenistan'dan şu haber aldım da, oğlum Camet'ten dedi, Rusya katı ansatmış gitmeye dedi, şu tanıyan bilenlerim hemmesi Rusya'ya gidip otur dedi. Yani başka yollara, Türkiye olsun başka yol, yani devletlere gitmek kıyın, yani Rusya ansatlık bilen çıkar oturlar dedi. O özlerem küme edip çıkar oturlarmış. Sonra ben düşündürdüm şu gelen havara olma. Hayran kaldı. Bizlerde de berde unyalı zat yok, havarımızam yok bu zatlardan dedi. Yine şunu da açacağım. Ne için Türkmenistan'ın içindeki adamlara şu bulup duran zatlara havar vermeyeler. Ya da bizlerin seslerimizi yetirmeyeler. Bizlerine ne içeli görünüyor diye şu zatlar hakkında ne içi yıldan beri aydıp geliriz. Gitmeyenler, çıkmayanlar Rusya'da. Yine ansatlaştırıp şu firmalar var. Adamları dışarıya şu Rusya'ya gitmeye kolaylaştırıp ansat edip çıkarıyorlar. Şimdi yine geçen garajsızlığı geçirdik. Garajsızlık gününü ayını değiştirdiler. Ne için nötralitet bir taraflının gününü ayını değiştirmeyeler. Hani bizler bir taraf, bize nötralitet diyorlar. Hani nerede bir de nötralitet? Bizlerin vatandaşlar, milletlerimizi Rusya'da Ukrayna karşı savaşma uğradılar. Ne için bu zatla yanına Cemal Hanım doğru sorak verdi. Konsul işgalleri nereye seyrediyorlar? Nereye seyrediyor bunlar? Yani Türkiye'de bize yaşayabilmemiz için biliyoruz. Ne için yani ildeşlerine, vatandaşlarına hiç sat köme etmeyenler. Ne pasport, dokument işi olsun. Birinci işi konsulun şu dokument işini ildeşlerine köme etmeli. Ne berde geçen bir ne ettik de soradık bir canlı yayında ama bir zaten TikTok'ta canlı yayında bir Afganistanlı oğlan girdi. Şunda şu sorağı verdim size dedim Türkmen konsulumuz dedim pasport veriyorlar mı size dedi. Ava dedi biz ansatlık bilen gidip şurada Türkiye'de konsolosluğda Zagram pasportumuzu al yaz dedi. Ne için bizler ya Afganistan'dan beter olduk bizler. Hani hükümet ne için bizler pasportlarımızı verip bilmeyeler. Ne için bizler bunu yağladık kıyınalıyoruz yurt dışında. Sadece Türkiye ya da Rusya'da dünyanın neresinde Türkmen konsulu olsa şunun yalı kıyınçılık çekiyor. Bizlerin ildeşlerimiz. Ne ölüsünden havar var buların ne dirisinden havar var. Ne için hiç sad etmeyeler buların. Aslında buların borcu ne mi? Dokument onarıp vermeyen olsa, ölüsünden, dirisinden, keselinden havar almayan olsa. Ne için bu zatlar bolup duran? Kim cevap vermeli bulara? Sağ olun, şunaydı. Bolýa sağ olun. Farahat kardeş söz sizden. Sağ olun, minnettar sözlerinize. Farahatlığı bilip yürütüle ve genelde halk yurttan kaç gitmeli, çıkıp gitmeli. Türk, bu neysen hadi Türk ödem olsan, Ors ödem olsan, başka yurt ödem olsan, Türk, bu neysen sen yem dileceğin peseliye. Adam sanatın görün nokta. Ne? Niye din Türk ediş yapıyor hadi? Türk, bu neysen sene gulluya. Yüzüne gul. Sene gul, gıylanından de Ors diye. Başka demeli yok. Ağrıdan aşağıdalar. Türk bunu ağrıdan aşağıdalar. Buna ne yapmışsın? Yine bizim yukarıda oturan belirli muhammedler var ya. Şolar samsak, şolar salak. Ondan sonra hem yurt görününde halkam şunu alıp gideceğiz. İn akıllısı ifadeyende şu olsa
Halk bunca da yok diye düşünüyor. Hiç kimeye şunu görsen, özün düşünmeli. Özün olmadan akıllı yurt, akmak, prezident akmak, yurt akıllı soru adam diye krediyede. Yani seçim haylak koyan da onu. Onun dinli, Türklüğün birleşemette grubuna düşündüğü haylak koydular şunu niyade. O tadın haylağı yok. Haylağı edilen nokta. Onu şey düşünüyor. Haylağı şunu koydu, bana akıllı adam suyu. Bana bağlanan mal. Hiç arayan o. Hakikaten rahat diye de. Buna mürtebili cevabı. O ne yapıp seni iyi desin. Sen hükümet senki de öyle. Ümraktın da ne yaşavat aydık geliyor. Yaşlarımda gitmeyen ortada gitmeyen gitmeyen uşak ediyorlar diye onun kayta şu tarafı bilet Almani ya viz Almani İngiliz diyorlar. Ortada vize böyle işe diyemezler. O iki konu tamamen sen vizan biledin. Türkiye diysen ya başka yurt, Avrupa yurtlarına diysen baray. Onun 20 garaş neymişsin? Sol onun pulun zemlerinde var ya da viza. Onun garaştan ağzılıp bırakırsın. Ağaçlıktan. Onun bu ortada mı gideyim nedir ya da öyle ödünden. Bunu bilirsin. Bil kahveni dile vaatlar. Türk bu hakkını yok etmek için. Üngüre ama ihtiyatı yaşlımak. Siz Türk bu insanın içindeki halk gerek gel. Halk gerek gel. Dine sana bağlı gerek, nivdi gerek, kahve gerek. Onarma için Türk bu hakkının hiç gereği yok. Orada dine ziyan ediyor şu alan orası. Sonuçun gerek gel. Makamı sol. Onun amacı maksadı sol. Toprağı Türk bunun arsalamak. Killerin işletin işlemeden akıllarını bolmasın bari çıkarsa olur. Onu yer gerek. Sen bağlın gerek. Sen onu yine yerin bilen illiyle ara ne dedin arın oturan tutar patan çağırır. Taşlamaydılar. Ne mesela yok değiller. Başına dik derler. Aşağınak bağlı var. Şunlar mı şey yapar bu işleri? Hazır geçen edek Umide Hanım. Sen gözünüzde oluyor. Suçu pekarını söylen. Söğüşsün. Dava oldu. Sonra konsulluk bağ olsa. Gelmeliler sol. Hamdan vatandaşıma ne mi diyeniz? Ne yaşıp ettiniz? Hanım hakkı hukuku yok mu? Tip parmalı yok. Şu adam ile nokta. Hiç adam ile nokta. Pandemi doğrunu. İlla adam, illa solun ülk gitti. Yıkıcetine allı içeri. Ya sonra kesillenleri. Ya sonra ne yaşadım kesillendi. Kömüydün deyip. Kömük sonra bettiler. İnternet, sosyal medyada. Bir hükümet halk ödedi. Her kim 5 manat olmaz, 100 manat başkandan verdi. Hükümetten hiç şey çıkmadı. Sebebi hükümet, halk Türk bunu gerek gel. Türk bunu halk gerek gel ama. Yankı abla ayal olmadım. Allah yardımcısı olsun, geçmiş olsun. Allah halk görsün. Demine deyman izin dolmuş gelsin vatanına. Vatanına kaçmaya şans olsunlar. Onlar içinde dur mu kal oğlunun? Yeri bırakamaz üstünde el tüpümüzün şunu et bunu et dur mu kal? O may olan mu kal oğlunun? Elini tüpümü alıp şu etmek etmek var. Ya kaman diye var. Atıp olan mu kal? Her adam üstünde bırakamaz diye dur neler? Diye şu adama her canlısı her otomatik tüpümü verse son ödünü yok kapan yok mu? Büyük göreyen. Yok da kaman diyelim. Şunu maslahat vermeli. Şu oğlanlara. Bol vatandaşlarına açacaktım. Tümyen etkinleştir. Doğru ya, sağ ol kardeşim. Cihan abla söz sizden. Geçeceğiz kardeşler. Siz Meryem mi Merdan? O. Haydi verin. Ha. Şu meselelerine şu katı
aýlygans bir gynandyrjy mesele. Bize de maňa da şu 2 gün öňünçe habar geldi şu. Şu oglanyň dogurluk bilen Ukraina söwüşine akidilendi Ruslaryň. Zorluk bilen akidilen otaýdy. Hem 5 noýabr güni şu oglany sakladylar. Şonu 10 günün içinde trenirovka türgenleşip geçipdirler de Ruslar. Yani avtomat tutmany, ılgamany, o yerde de yüde golay adam şoň içinden 30 sany oglanyň içinden adamyň içinden şunu saýlap alan häli bu oglan ýaş oglan 93 doğumly. 93-nji ýylda doglan. Çağa şu. Hem Türkmenistanda gulluk gördümi ya avtomat tutup gördümi. Türkmenistanda on ýaly esker barmy? Yani beýle bir tälim berilen esker ýok. Biziň eskerlerimiz düýne mana kardeşden biri aýtyp geçdi. Oyun makyp, ekin ektirip, çöp topladyp, şon ýaly işler bilen meşgul etip ýörler biziň eskerlerimizi. Esker aty diňe esker otaýdy. Olarda türgenleşik, tälim, beýle bir söwüşe taýarlamak oň ýalda ýoga. Öwrenmedi bu çağa entek. Onu nirede öwrensin? Taýda da dün 10 günüň içinde şo diňe ýara tutmany öwretipdir. Iň içinden hem sagdyn bolansoň, hem şo trenovkada neme bolansoň, birinji bolansoň Rus komandir adam aýtypdyr, gujoklapdyr gel. Tok men seni bu men neme dersiň diýmedim hiç. Ananmadym men taňa diýipdir ýöne. Sen malades diýip gujoklapdyr. Mecburan zorluk bilen söwüşe alyp gidildi şu wagt. Kurskimi, Valchanski diýen ýerin ne diýdi? Diňe şu Valchanskiňi gördük diýdi. Şu ýazgyny görüp bildim diýdi. Şu. Muňa da näme sebäp? Türkmenistanda bir jenaýatkar bir topar var. Hem bir migrasiýonly bir gulluk var. Migrasiýonly ministrlik var Türkmenistanda. Olaram näme? Türkmenistanyň ýurtdaşyndaky konsulluklary bir pasport düzetmek, pasportlaryny uzaltyp bermek ýa bir problemany çözmedigi o belli dat. O herkese köre ma'lum görünýär onda. Bulam Türkmenistana gidip şu taýda silendik bir türkmen watandaşy migrasiýonly gulluk diýilen zat o şäherleriniň her ýerine özüniň nemesi bar, ofisleri bar. Olaram näme paraxorçylyga ýatypdyrlar. Gön paraxor hemmedi. Mysal üçin biriniň pasportynyň suragy möhleti dolan bolsa, şoň 45 günne pasport çykaryp bermeli bolsa, garaşmalymyş. Ýene 2 ay, 3 ay garaşmalymyş. Az sen $300 bersen, sen keýini 10 günüň içinde eliňe pasportyny çykaryp berip otyrmyş. Bu hakyky bolupdyr onda. Özüm şu migrasiýon gullugyň ofislerinin öňünde tam şu çöregiň oçurýaly, çöregiň nemesi ýaly nowot. Diýje barıp şu taýda nowota durýarmyşlar. Bular diňe paraxor, pul işlemek bularda. Hem ene şu Türkiýe gelmek baty kynmyşyn. Türkiýe gelmek üçin näçe $1000 dollar talap edilýärmiş. Russiýa gitmek gaty bir aňsat zat. Aňsat ýol nemetipdir bular. Sebäbi hemme halkymyzy ölüme itekläp otyr. Odyň içine atyp otyr. Biz oturanyň sebäbi şu. Şu wagt ene Türkmenistandan iş üçin giden migrantlary aňsat ýol bilen Russiýa urudy otyrlar. Sebäbi ruslarym näme tutup alyp mine dorluk bilen äkide otyr. Olara adam sany gerek, misropka gerek. Misropkaň öňüne tutmana adam gerek, adam sany diňe taýda. Muny biz kardeşler, muny şu gurucu meclis bolup, şu migrasiýonly gulluk wamyny Reşit Meredov wa, Daşary işler ministri, näçe ýyllar Türkmenistanyň daşary işler ministri şu. Şol adam. Bu Merdan Muhammedow gizlilik bilen ogurlap alyp giden adamlaryň iň kellesi şu.
şoň karary boýunça alyp gidilen Merdan Muhammedow. Bu insan kaçakçylygyna giriýe bu zatlaryň hemmesi. Merdan Muhammedow ogurladylar. Meň oglum beýdip o zorluk bilen uruşy uratdylar. Ertir ýene biriniň çagasy gidip otyr otayda. Deportasiyon lagerde yatanlaryň sany sajagy ýokmuş. Öljek bolup yatan haýsy. Üýken ketel bolup yatan haýsy. Hiç kim izarlanak, hiç kim soranak. İnsanyň bir köpekçe, itçe de nemesi ýok boldy, gadyry ýok. Gadyry kymmaty asla ýok Türkmenistanda. Bunu biz gurucu meclis bolup bugün kararyny almaly kardeşler şu ýerde. Onu ýokary guramalary da bermeli. Türkmenistanyň içinde türmelerde çüýräp yatan adamlar var. Hiç kim bulan hatagyny soranak. Men diňe öz oglum üçin aýdamak şu ýerde. Ýene geljek Türkmenistandan häli suwa akan ýaly gelip otyr, orsuýda ýene de. İnsanlar gözünü açsın, düşünsün diýip biz şu ýerde gurucu meclis bolup şunu kararyny alyp şu meseleni istifa etsinler, gitsinler ya da öňümüze çykyp bir jogap bersinler. Migrasiýon gullugyny esasy etmeli kär näme zat? Ýerine ýetirmeli funksiýasy näme zat olaň? Şeýdi palky milleti oda vermekmi? Gırmakmy? Men düşünmedim. Şu ýerde başga kardeşlerimiz näme diýjek Merdan, men şu ýerde ýene de goşarym soňra. Bole. Sağ olun. Ýaşy sağ olun. Arslan kardeş elini galdyrypdyr, söz sizden. Sağ olun kardeşim söz bereniz için. Ayjahan hanım, gynanjyma meniň hem kabul ediň. İlk ýylana kardeşler, men şeýle bir düşünjem bardy, şunu paylaşayım sizinle bilen. Şu söz orada bir kele halkyna sereden ýok bolsa dilen söz bana bir kele şulan kemsicilikli geledi. Sebep belli bir derecede biz özümüzü şoňa ulanmaya beren ýaly bolady da. Bu halkyna seredik. Bu kim bolar özleri? Buların halkı mı var? Bular enesi atası doğup halk mı ýasady da bizden? Olar halkı diýeri aldı. Demol üstüne cennetkär topar bular. Näçe gezek suud edil otyr. Yani bu gezegem suud edil otyr. Bular terörizm edil otyr. Bizim halkımızı genosit edil otyr. Indi şeýle bir zat var da häzir bizim mene ayal gyzlarymyzy kırıp durlar, ýok edip satyp islendik şeklinde. Ondan soň mene erkeklerimizi bular bizeriň Orusiyada egesinin ýurduna ýani sürgün edip otyrlar. Et hökmünde. Bular bizim halkymyzy beýdip sürgün eder ýaly kim bular? Sürgün edişleri de hemmesi kardeşler şu günkü bir hepde bunlarınki biçilen zatlar değil bular. Bular 1-2 ýyl öňünden bu zatlar planlaşdyryp dogurlap goýanyna meňzeýärler. Çünki hemme zat duzakdan ibarat serediň. Otaya özleri emeli, yurdun içinde emeli krizis. O halka hem çıkalga edip reklam ediler. Orsiyette iş var deyip her günün ne çıkadı yani TikTok'ta da. Bu beydip bular bizim halkımızı Orsiyede sürgüne yankı Orsun uruşuna sürgüne eder yalı kim bular? Indi buların nemesi var. O kim uçatka sakkalı. Bular olsa sürgün edecek dediler. Bu halkı bular sürgün ede oturanda bol ya da halk buları sürgün edende bolan yok mu? Ondan sonra yurdun içinde, yurdun dışında eneler, atalar sizin çağınızı bular beydip ulanmaya hakkı yok. Bir ikinciden siz buların iyimi için yani ulanması için isteyen yerinde istedik şeklinde zayalaması için mi doğup yetiştirdiniz? Bular için mi yetiştirdik biz çağını? Bular egesini koruyacak olsalar orasını yani Putin'ini koy varsın Türkmenistan'ın içinde 110 bin tane polis işgeri var. Koy varsın şoları. Olar ne için neme uğratmadılar oları. Timbol şolar nemedi de arkadağımız yine nememiz de bir öğrenim şolar. Yaşulumuz da bir öğrenim şolar. Koy varsın şolarını. Ondan sonra
Ya orus bizi goru dep şolar propaganda ediyor. Yankı polis eşkelleri. Gitsin şolar önüm öndürmedik halkın içinde peydasız adamlar şolar. O şükür edip yörenem şolar. Durmuşundan razı olmam yören şolar. Gitsin şolar vuruşsun orus için. Bizim halkı ne için orsa iyi medotuylar. Ondan sonra yankı yiğidin ıhlasın ben suratını gördüm de şotayda neme oldu. Kovrak seyretsen de şeyle bir düşünce geledi. O oğlanın özü yankı razılığı bilen yankı özü höves edip Urşa giden yağlı edip son yalı rakurslarda yankı nimede koyup surata düşürülene menzidi bu zat. Onu ne için böyle derler deyip fikir ettim. Sonra enatalar şunu arz edip şikayet eden vakti seride oğlayın surata düşüne. Özü davolini olup dura onun. Diyen bahanaları üçün tayinlanan bu suratlara. Bu hem mezat tayinlaklı yakın kıskası biçilen önünden bu zatlar. Sapar alem şahide de bu zatlar imperiya akıllı ölen deyip hakikaten bular katı neme yitit ayarlanıptırlar bu işler için bizim halkımızı böyle tuzaklara düşürüp sürgün etmek için. O kardeşler ben şunu aydayın dedim. Sağ olun. Ya sağ ol. Farahat kardeş elini kaldırdın mı ya? O Ya söz sizden ondan. Türkmenistan'da turnuş geçmesen doğru Türkmenistan'da avtomat tüpün yara tutup koloneldir. Oğlunlar. Ben özüm öyle kulu ettim ne olkıdı. Elimde bir tüpün öykece de kamadır getirdi. Ne tüpündür avtomattır. Özelinde ilmini alıp kuramak sanıyor. Yine. İlakaya uygur kozu, düz kozu. İlmini alıp kuramak yok. Ben ne olkıdı olu ettim. Çeşmeşlerine. Görmedik. Tuğutun olduk bir canlı. İlmini almadık onu. O zaman hayfiyet kesin olarak olsun avtomat ulan bilenler hocam. O zaman turnuş geçirene diye de gat takat dolamazsan tadı karnın aç soğuktan çıkan zaman doğru yolun kilesine oluyor yaramayan ama yaş oyunun yaranır olur. Son ilk yönetimdir yani. Acayan Hanım. Geçmiş olsun tamamazdı. Aydık geldim. Ne farklı düğünün Türk bunu olanları bilişedim on örüngür ya 2012 yılda diye. Kuşkudu paran ulu ediptir. Tamam. Yani uyu aytmalı diyen bul var ya. Ondan 3 aylap mara satı getirip Arapça sonra yatırıp pakete giderdiler 3 ayla. Uyu aydınca. Uyu aydınca pakete giderlerdi. Ondan sonra ne edip yara görsün, yara bilsin. Urşman ölsün, tüvüşman öl bilsin. Tallakları gul yala kullanıyorlar, gul hükmünde. Neymiş? Ne gulluk diyese Türkmence gulluk. Hakikaten ya, isker olun gulluk. Şimdi gul neymiş gezerim deyip adına bir son olarak koyuptular da gulluk diyor. Sonra takip ediyorlar. İman kali. O vatandaşa savurum yine açık attım. Yine süretil. Böyle sağ olun. Şimdi şeyle yağday var da kardeşler. Bu oğlunun yani vatandaşımızın yemesi yurda Urşa yani Orsi'de gitmesi katı yanlış hareket oldu orada. Hükümetin yokluğunu görkezdi. Yani tapara bulunut. Özüne hükümeti görkezden yurdun içindeki topar sağda solda biz bay devlet 4. yerde ne energetika gorlar boyunca deyip ağzını doldurup keplemesi bilen ya da neutralitet deyip bardır
şu zatları hiç nemesi gavat gelen nokta Türkmenin başına gelen nemelerden hareketlerinin yurttaşlarının. Tapara söz sizden. Sağ ol. Yeme bu bir fakt bir adam. Döne ortaya bu at demet görün Türkmen bir del münglerçe. O da onun birin çağatı birin eri, birin hakati, birin atati. Münglerçe edil yankı acımalın çağatı alak. Yağdaya düşen Türkmen bir del, iki del, 10 del münglerçe. O bunu bir yenilecek bir zat yalak edip düşünmeyen yalak gelirim ağa. Sizin çıkışlarınız ne ben? Bir adam değilim. Münglerçe olanı 10 müngü, 20 müngü son dalak adam. O bunu neyle yani ilk kanatı reakte bildirmeliler. Ve bildiren o. O bildirim yani orta ne bir ayıp devletimiz yok. Şu yani Dışarı İşler Ministerliği diyen edaran ehli kullukları Türkmen'e karşı işleyen. Tuğutnamattır şu zatlar. O bunu siz doğru dil bilen düşündürecek olun. O tayda yani meyletin giden yalak diyen sözleri ulan yanınızda. O tayda meyletinlik yok. Türkmenistan'dan çıkaranlar da bunu hem beynit yalak o taydan bir topar adam pulgadan ya. O beylekin emellerin yani eyeleri gözünüzü yumun diyerler. Bulatlan hem mecedi gürleşilen, planlı, programlı edilen zatlar. O geçeler, yeneler, kalkarlar, çağağında görüp yani urşta orsun nemeti için et hükümünü nemetmeye nehiyle kırda vurup bilen sesini çıkarmaya tutuyorsunuz. Bu Türkmenistan devlet bolyan vurdu. Bu devlet dine Dışarı İşler Ministerliği ya da prezidentten varat bolana oğa. Bu bir topar kuruluşu var. Bu meclisi var, halk maslahatı var, bu prokuraturası var, bu süydü var. Esvat siz solon hiçbir yoktuğunu, hem meclisinin dine farmanlılığını, yani sahna görünüşüne kurulanırlığını ne görüp oturuyorsunuz. Şu da atlan hem meclis, şulardan reaksiyon çıkmadı, tuğutlanmazdır. Ondan bu yalanı, o devlet yalanı nerede kabul etmeli? Bu millete yüzleyen ben. O porluk aydmaydık gören başları yüzleyen. Şulara koş görün şahirlere ya da men apazitaner deyip görün dövüşünü kalkıp yar edip görün nemeleri diyen şu da atları düşünün yok mu? Halkın arkasında devlet yok. Devletin arkasında halk yok. Feyle hükümet buluyormuş. Ne? Şu subutnama ne? Şu real nifakıtine adamdan adi nemesi bilen uğratı bilen şu anında da münglerçe Aycemal'ın oğluyalık oğlunlar oturuyor şuradaydı. Köpse yem o dünyada. Yani ağdalayan teritoriyalar var. Kursk, Volçansk gel. O taydan diri adam çıkması müngde bir şansın. Gün ölme. Beterup kayalak edip günne mün yarım adam ölüyor şu tayda. Ya yaralanıyor.
Ödem ortet urşan yalak on ortet urşan yok. Ne Türkmen, Dağıstanlı, Çeçen, Tatar, Buryat, böyle yalak adamları iyi veriyorlar. Tezcik, Özbek, Nevtağrıyan adam olmuyor ortaya. Türkmenistan'a son nemediyen orada bulun hem becede ağzı yüklenediler bu datlar. Bir nefsi Beşir layık gelen de atlamının tuğutnamasını şuran ödleri, öd yerleri bile tuğut edip veriyorlar. Yönel şu devlet bari alak edip balağını aylap kıyırıp göğsünü yaratacak kort börünler var. O halk öz yurduna eye çıkmada şeyle olayandır. Yani karar alayan orada ne? Tekliflerinizi verin. Katı aylığınç, yeke bir adam iki adam derler bir. Ödem bu urşun ben tek bu torcuğa demekten yok. Urşum sen urşun der. O seni tömürüp yedip görün imperiyan urşu. Bu hükümetin protayik öz vatandaşını iyi veren oldu onu. Bilmediklerini olayan oldu. Bu realak hükümet başında durması mümkün değildir. O ne? Devlet Topluluk Komitesi diyer. Siz Türkiye'den uğurlav adam alıp gidip biliyeniz. Sotaydaki yığdi alın da Türkmen'i alıp bilen olsanız. O tilgen bir işleşiniz, yani Feyzbank bir filiali alak bir iş ediyeniz. Sonra sen neden dağıttın sol? Yağda katı neme? Bunu adamlar bunu reaksiya görköz meseleler çağlarını yani meferupkadan çıkarıp oturtalarını seyredip oturacak Türkmen yataptırlar. Karnı aç, kellesi boş, cahil edip beyen 30 yılla bunun altyapısını tayinlattırlar da. Çöre için adamlar nerelerden çıkıyorlar? Oluyor adamlar ben dedim üstayda kutur oyun. Böyle sağ olun. Şeyle yağday var da bir yurtta yani Türkmenistan diýip alalım. Döwlet şeklini berýän bir guruluşlar bar bolsa, yani Muhammed diýip adlandyrılan bir guruluş var. Şol yani Türkmenistanyň daş döwründe haýsy ýurtlar bilen gatnaşan bolsa, şo ýurtlaryň syýasy gelişimine fin edip durmaly bir guruluş şol. Ondan haýsy ýurtda bir syýasy gelişmeniň ýagny öz vatandaşlaryna ziýan ýetirip biljek bolsa, mide habar ýetirmeli. Midem öz ýurtdaşlarynyň şo ýurda çykmagyna ýa gadagyny edip biler, ýa-da şo ýurda çykmazlygyny teklip edip biler ýani. Indi döwlet guruluşlary şeýle işleýändir. Bular bolsa näme etdiler? Ukrainada da Orsiýadan ýani Russiýanyň Ukraina çozandan bäri birden Türkiýe gaýdylmagy gysatlandy, Orsiýa ansatlaşdyryldy. Kömelek geldi ören gün-günden has köpelip barýan şirket ýa-da atlandyrylan özleri Orsiýada wiza alyp berýär. İş mümkinçiliginiz bolup biler diýip. Şolaryň üstünden halky Russiýa çykaryp otyrlar. Näme üçin bizi sömürüp duran ýurda sen adam güýjüni bermeli, onsa et hökmünde de ýene de adam güýjüni bermeli. Diýmek bu özüni hökümet dik görkezýän
gurama yani terör topar yine de bir gelek özünün yani vatandaşının yurttaşının karşısına işleýändigini görkezýärdi. Bu ýagdaýa ýurdun içinde ýokary sowet diýýärlermi, näme adlandyrylýan bolmasa ýa-da plan prokuror diýip ýa-da prokuror bulardan hem ses ýok. Ine ýanky Ajahan ablaň ogly hakykatdan hem diňe bir fakt galan görünüp tura. Hemmesiniň şu gidenleriniň näme sebäpden gidýän mecbur edilýär ýurtdaşyna çykmana. Akoşka atjalar borsedy tarap. Ýurdun içem açsy, basyş, pulsuzluk halky mecbur edýärler aňa çykmana. Aňarda da bular dokumentlerini düzetip bermäsoňlar ýoga mit. Guruluşyň ady bardy özi ýok. Ýene de halkyna eýe çykmasoň mecbur Türkmenistanlaryň hemmesi ya uruşa gitmeli bolar ya kaçka kow şeýle ýagdaýda. Durayın nerede? Tapar ağası sizden. Elinizi aldırdınız mı? O ankıp ortada kömek edecek bolýan bolsaňyz Raşidov oğluny ber. Terdar ýa-da Qurban uly. Sağlaňy ber. Kim prokuror boldy şol çağlaryny berdi. O KGB'de bir topar adamlar içkendir. Yetşen oğluňyz bardyr. Şolary berin. Kömek edetiňiz diýilýän bolsa. Bilipde de bir topar 100 miňden gowrak militsioner bar. Hiç poho yaramayan. İberin şolary. Şolar bir ýerik gitmän Türkmen halky paýta da ýygmalandyr. Paýta ýygyrjak bolsa ilkilek şolary çağalar barmaly şu taý. Şolaň çağalar şu taýda görünmeýän bolsa Türkmenim çağaty şu taýda görünmeliler. Halk bunu näme üçin meseleleri şey koýuňdy? O Raşid Beredin oğlu var. Nirde çocuğu var. O gitsin Kursk'da Kakadının eğilerinin yerini korasın. Näme ki şuryalık meseleni şeyle koýuňdy. Ya Türkmen o sağlarını paýtaydyr ýalar. Näme ki Berdimuhammedow agty paýtagdan o. Bu diýip bilen dokmy? Halk sizin diliniz nerede? O birdat etmeli olsa, ilkilek şolun çağını etmelidir. O vatanı soğurup, gemirip yatan çolara. O şu an kim prokuror? Çok näçeden çağısı var? O çağlar nerede? Ya da mecliste bir topur, men deputat diye oturan adam var. Şolun bir topur çağlar vardır. O näme ki burşa giden oklar olar? O näme ki paýta giden oklar? O halk siz gözüňizde çyňar. O sizin ýeriňizde tapara aýyrmalylar ya, halra da aýyrmalylar. Sizin çağaňda bolar. Ya şolar üçin doğurduğunuz biziz. O böyle çetin çıkarma korkkan deyip itin çağatını alacak kordan koloyuna varıp korun. Siz hayvança diyor var. Koğun güyücüsünün yanına varan üstüne topluyor. O güyücü etmeyenden biliyor. Ne midir bu otuyorsunuz? Oluyor sağ olun. Ya sağ olun. Ajahan abla bir mont iki söz alayım. Sadece.
Yine Ajahan abla enelik borcunu yerine getirip uşağının önünde yani çağanın önünde ortağa çıkıp meseleni ortağa koydu da şeyle ýagdaýlar bar diýip. Beýleki eneler ya atalar olar näme öndürücü mü ya ene ata däl mi olar? Çıkmaly, aýtmaly, gözleri görüp durýar taýda. Orsede mecbur edýärler orsedeň o urşa gitmegine. Ya akopyny gadarsyň, ya bir ranskyndan kursyna gidersiň. Bu diýmek eneligam ataligam ýalan bolýar-da bularyň. Öz keypiniň uğruna çağa getirýärler dünýäniň uğruna. Sağca olam, amanca olam. Göz ýaşlaram ýalan bularyň. Ağlan bolup, eňiren bolup. Ene media var, çıkmaly, aýtmaly meselen. Öz derdiňi özüň etmeli. Bir edip bermeli däl. Bolýa, onuň Ajahan abla, söz sizden. Kardeşler şu yerde men şu Türkmenistana bir kanun gelen hökümet dip özüni hökümet dip atlandyryp oturan bir topor var. Şolary ýüzlenesim gelýär şu yerden Gurju Mejlisiň adyndan. Ona 2 ýyl dälne 1 ýyl bäri has güýçlendirdiler şu Russiýa kömek etmesini. Han onu garaşsyz bir tarap Türkmenistan döwleti dip bir 195 döwletiň gol çekmegine Türkmenistan garaşsyz boldy dip ağızlaryny köpükledip gıygyryp propaganda edip oturýarlar ýalandan dünýä. Russiýany bolsa hemme bütün dünýä, Ýewropa, hemme bütün dünýä Russiýany näletlep Putiniň ýüzüne tükürip oturýarlar. Bular bolsa gizlilik bilen bizim ýaş oglanlarymyzy urşa berip oturýarlar. Ölüme itekläp oturýarlar gizlilik bilen. Şu yerden men Gurju Mejlis bolup şunu teklif etmek isteyen bütün Türkmenistanyň bütün ogalary boşak galypdyrmyş. Bize gelen habarlar hakyky habarlara göre bütün bir oga mar tarapdan bir oga tutuş oga hemmesi Russiýa gitipdirmiş. Ýokmuş. Erkek göbekli. Olar gizlilik bilen bu zady bu jenayaty elleri bilen edip oturýarlar. Bunu bolsa dünýä görüp oturýar. Bütün dünýä görüp oturýar muny. Türkmenleriň Russiýada nähili ýagdaýdadygyny bütün dünýä görüp oturýar. Bular bolsa gizlilik bilen şu jenayat bir imperiýa hyzmat edip oturýarlar. Eline baryny berip ýaş ýigitlerimizi berip söwüşine şoň Russiýanyň Ukraina çolşetdäne. Olaryň bir awat, bir parahat oturan Ukrainanyň üstüne çolşetdiler. Bunu bolsa bütün dünýä lanetlä oturýarka, bu biziň jenayatkar toporumuz bulara hyzmat edip oturýar gizlilik bilen. Bu da adam sewdasyna girýär. Adam insan kaçakçylygyny, insan sewdasyny edip oturýarlar gizlilik bilen. Men şu yerden mejlisiň adyndan şulara teklif etmek isleýän. Olaryň kararyny alyp, olar işinden istifa etsinler. Reşit Meredow, migrasiýon gulluk, Berdi Muhammedowler, ýene de şolara hyzmat edip oturan, şolaryň propagandasyny edip oturan adamlar hemmesiniň işinden istifa etmesini şu yerden teklif edýän. Şu teklifi biz karar edip kabul etmeli kardeşler şu yerde. Türkmenistan bitti oturdu, yok Türkmenistan'da hiç ýeri erkek göbekli. Ine şu men oğlum diýdim mine 93-nji ýyl häli näme gördü şu. Müngülünden bir gül açılmadık. Şular ýaly ýaşlary itekläp oturýarlar. Russiýa kömek edip gizlilik bilen göýberip oturýarlar. Nämemiş bir 5 manat çörek pul gazanyp migrasiýony gulluk gow maşinler minip gow iýip oturýarlar. Ertir buları hökman jenayete çekmeli diýip teklif edýän kardeşlerimin şu yerden.
Men bütün enelerin adından teklif edýän şu taýda. Meclisin adından teklif edýän. Gitsinler, näme etseler, şeýtsinler, ýurdun başyndan gitsinler. İstifa etsinler, gitsinler. Şonu teklif edýän kardeşler şu ýerde. Öyle. Bahar kardeş, siz kıstaglı mısınız? Vaktiniz kısıtlı mı? Deme biz şu Rusya izleyizini reklam edip otururlar da hazırım kendi könülgünç taraftarının daha soğuzun her küncevünden kendi katı deme ay iş var mısın, $1700 veriyemişsin, $2000 veriyemişsin. Men diyen o yerde näil $2000 beribili, onça pul beribili, o yerde uş gidip dur diýsem, yok, ene firma diýip dokumentlerini taýýarlap git. Neme otyr, ekidi otyr. Diye o barandan soň näme berjegi belli däl, on soň urşu neme fronta goşýarlar olarda, urşa goşýarlar. Biz näme üçin çağalarymyzy biz urşa goýbermeli. Ine en atalar sesin çykarman otyr. Bu şoň üçin arkaýyn çağamyzy elimizden alıp soğurup alıp ekidi otyrlar ölüme garşy. Vatanymyza bir uruş awansa, bir düşman awansa Türkmenistanymyz üçin onu söwüşse, uruşa gatnaşsa, watanyny goramak üçin ol başga urun. Watanyny goramak üçin öldü diýip arkaýyn buý sonyp gepläp bilýär. Bir içine rahat bolýar da watan üçin öldü. Utanmaýan. Ýöne biz näme üçin Türkiýede bir ýerde ölmeli, çağalar hiç bir sen guwanara zadyň ýok, utanç berji. Çağan işedik gitdi, o ýerde de öldü, ölüsini getirip bileňak. Ýene de ses çykarmaýan. Russiýa gidýär, o ýerde söwüşe urşa goşup otyrlar, onu da ses çykarmaýan. Diýseňem, biz nalaç edeli. Allah beýikdir. Allah beýikdigini hemmemizden bilýäs. Ine biz eneler bolup, öňü içine biz ses çykardyk. Han koşulsun beýleki enelerim çağısyny halas etsinler. Häzir ýene de Türkmenistanyň içinde bar da şu gitjeklik taýýarlanyp oturarlar. Ine şolaryň en atalarym oýlasyrlar çağısyny. Öňkü giderler. Öňden Russiýa gidenlerine söwüşde köp diýýär Türkmenistanlylar. Olaryň en atalarynyň näme üçin ses çykmaýar? Türkiýede ölenleriň en atasynyň näme üçin ses çykmaýar? Biz näme üçin bir ýat bir ülke bilen ülkeň bir başlan urşu sebäpli biz çağalarymyzy ölüme uğratmaly. Ene Russiýa bizim baş düşmanymyz. Elimizdäki çöregimizi alıp iýip otyr. Biz aç. Ene kul bolup ýörüs. Sebäbi nämeden? Şu gorsun bize düşmandygy sebäpli. Bizim ýerimizde, ýerimiziň baýlygynda on gözi. Türkmenistanyň halkyny nämesin deýme kırılsın. Olaryň nemesinde däl, olaryň farkynda da däl de olar. Näme bolsa şo bolsun, bize onun ýeriniň baýlygy gerek. Ähli eneler, atalar muňa üçin ses çykarmaly. Hemme ayaklanmaly, talap etmeli. Ähli enelere ýüzlenýän. Esasym çağaňyz ölüp daşar ýurtlarda galýar da sen hiçbir öňe alyp emdirmedin bu çağany, hiçbir kucaklap isgamadyň bu çağany. Maňa degmeseň bolýar, oglum ölse ölsün, gyzym ölse ölsün. Bular häli o erkekler az olsa, ayal gyzlarymyza malyp başlar. İş diýse, bir ýerde pul gazanmaly diýse, çykyp gidip otyrlar. Birem firmalar goýupdyrlar, Aşgabatda dokumentlerini sağlap diye, daha soňra dokumentlerini sağlap diye. Her vilayetde barçalar ýaly. Oglan çöpläp ýörler. Aýlanyp. Könürgünçe habar salýar. Bir saýlanýar. Ýürüýte şonu ýaly işe gitjek barmy? Diýip ondan soň äkidi o ýerde de urşa dokumentlerini sağlap diýip ömrüm sağlap bermeýär. Barandan soň bir az aýlykda bir ýere işe goýýar, o ýerde de bir gyýkylyk çykýar. Ondan soň tutdurup otyrlar bir-birini. Ýene şularyň arkasynda da konsullugyň işgäri bardyr diýen.
Getir diýip oturandyr, getir goýunlary gurbanlyk kesýes bärde diýip. Şoň üçin enatalar ayaklanmaly, enatalar, ähli enatalar seslenmeli, sesini çıkarmalı, talep etmeli. Yani saparağı da bellek geçti da bir itin çağasını barıp alacak ol ya pişirin çağasını alacak ol itin gelin durmalıya. İta dişliye yarıya. Biz itçe de olmadık. Çünkü yaz başımıza geldi kararsızlık deydi, yalan kararsızlık aldı yöne halkı ruhunu öldürdü mi? Ya sadece içimizde canımız var, yiyip içmeni biliyes, yiyip sıçmanı biliyorlar. O çağasını nemetmeni bilmiyorlar ya, o iyiye çıkmanı bilen aklar. Ya keyfinin uğruna doğulan mı bu çağalar? Ata nemetmi, ata izarlamaya çağasın diyer de, o keyfi için ediptir de o çağanı. İnenem oluyor, sen 9 ay karnında götürüyor onu. Doğuruyor, ağacısını çekiyor. Son emdiriyor onu, emdiren vaktin çağı, o bir iyisi geliyor özüne. Bir kucaklarsın, olsarsın, o çağın hiç umdulur mu beydi çöpe çalamazınıp, nem olsan çoğul, toğuşam olsan toğuşam ol, yoğuşam olsan yoğuşam ol deyip zıngı otururlar. Oğuzhanistan'ın konsullukları şu yerde bir Oğuzhanistanlı ölse, şuna iyi çıkıyor, uğru diye, şu yere. Pul topluyorlar. Gidip aldırıyor, izine, akıttırıyor. Bizim konsulluğumuzda o da yok ha. Senem için bizim iyemiz yok. Ölüm çağının enatası yok. Ölüptür diyen yalı. İçinde canı var, iyi içmeli biliyor, gidip sıyıp sıçmanı biliyor. Çağısını hiç aladasını eden aklar. Ses çıkarmıyor, bana değme deyip oturuyorlar. Esası enatalar ayaklanmalı. Benim şu yerden özümün näyilerimi bildiriyen. Bizde devlet yok. Halkı orap, halkın aladasını edecek. Nerede näme olupdur diyen devletem yok, hökümetem yok, konsullugum yok. Yok da yok. Biz özümüz ayaklanmalı, öz başımızın çaresine bakmalı. Sağ olun. Böyle sağ olun. Leyla kardeşimiz sizden. Salam kardeşler. Aycahan abla, Bahar abla, geçmiş bolsun. Bu gatı gıynaltırıcı bir neden bu? Haber. Bugün Aycahan ablanı balasını alıp gitti dep qarab otursak, indemey otursak, erten yine birsinikini alıp gittiler dep yine indemey otursak, onda bizani yurtumuzda bala kalmaydı ku bagalarımız. Yine bu Türkiye'de ana atravlenya bolup şunca bagala öldü. Bunda indemedik. Şu 70-80 bala atravlenya bolup öldü. Türkiye'de Türkmenistanlı bagaları. Ulanı en ataları indemedi. Eğer de şu vaxtında şulanı 70-80 atayanele çıkkanında edi, ayağa kalganda edi şula tursa, məni çağamın nöçü sen dirisine ege çıkmadın, indi ölüsüne de ege çıkmayın, məni çağam ekkep bermindiripsan, Türkmenistan'a nöçün ekkep indiripsan dep nəni tutsa edi, bu terör taparını, şulanı bir barıp üstüne bir net barsaydı, talep etip barsalaydı, balamı ekkep bermeni de. Şunda bir azrak, bula bir azgana ize çekiler edi. 70-80 maşkaladan az maşkalamaz. Ulanı ayalları ba, şu erkeklerini, ölgen erkeklerini, anatası ba, her üyden 3 adam bar edeken. Şunda 220 adam boladı eken toplamda. Çağalarını, pağalarını koşsan ondan hem köp boladı eken. Şunçalı adamını yoqatı verip bilmeseydi. Yine şu vaxtında hiç kim indemedi. Şulara bizerem koşulup barar edik. Eğer
Bular ayaka kalsa, meni çağalarım şundi bolup ölüp gitti. Nöçe sen ekkemin durupsan dep barsaydı halkımız talep etseydi, onda bizerem koşular edik. Bula bir azırak ize çekiler edi. Hazırgı gürünle bolmasaydı. Bu meni fikrim. Hazır yine bize indemedik şu vaxtında. Yine hazır bula uruşaya gitip durupdu indi çağalarımızı. Yana da kaçırıp gitip durganlar ba. Şunda uruşaya gitip durganlar ba. Yana da demesek bundan 5 beteri gelişi mümkün başımıza. Şunun için enele birinci uçurtda enele ayaka kalmalı. Enele kalsın ayaka. Yeter artık. Çağalarımızdan dinamız bolmasa. Ağayna doğallarımızdan dinamız. Kutaradı bu. Hemme zatını soğunu ba. Doğrudan am yana bakara bula aytkan soğunda bula ayal kızlarımıza malmaka karar uruşuna dep. Kim için uruşmalı? Evvelle bizani ata babalarımızı kullanıp gelgen urus bu kapırlar. Indi bizani çağalarımızı kullanıp başladılar. Buna göz yumup oturgu diyemez bu zat. Talep etmelimiz bizlerden bir üstüne bastırıp barmalımız. Mirdan Muhammedov'nu ne sebepten alıp kaçtılar? Alıp kaçıp ekitip boladı eken ku. Значит, bu ölgen bağlanan ölüsüne ekitip bolar edi ku. Moskvada şunca bala tuberkuloz kesel bolup yanıgı karakolunda yatıp da deydiler. Nütçen birisi işe getemen dep getip şundin ağır yağdayda kalan bağalarımız bar eken şulanam ek gelip boladı ku. Mirdan Muhammedov'nu kaçırıp bilgelle şunam ek gelip biledi ku. Yok bula dine halkımıza zulüm ötkazmek, yurtumuzni, halkımızı yok etmek bulanın näsi. Başka hiç zat emas bulanın düşüncesi. Halkını yok edecek. Türkmen degen milletini yok edecek bula. Bu terör toparımız. Zalimler. Şunun için eneli ayaka kalışı gerek. Men şunu talep etemen. Bugün pelenkesini balası gitti ana, vay vay, erten pelenkesini balası gitti ana, vay vay dep otursak ondan bolmaydı. Bolmaydı, göz yummalı emasmiz. Ayallah ayaka kalmalı. Bulat şunu sağ bolun şunu aytın dedim. Öyle sağ olun. Söz dinen kardeşlerin elini yatırırlar. Muhammed kardeş söz sizden. Haydi bilersene. Yerden sağ olun. Şu Bahar Mülacahan Hanım'ın nemesi kıyınçılıklı yağdaydı. Yenilik bilen çözülmesini dileyen, arzu eden, onun da şaramazlarını şu gurrum edilen temada şeyle bir misal vardı. Yani 2. Cihan Urşu'nda da Beyik vatançılık urşu deyip adlandırıyorlar. Yani o tayda vatançılık urşu yok. Bağıram oldu Türkmen üçünden o vatançılık urşu. Ya Türkmen'in oluşu vatanında da olmadı. Ya Türkmen'in vatanından koramadı o tayda. Başka bir yerler korudu. Şu dövrde de bizim katı köp yurttaşlarımız, milletçilerimiz uruşa gidip yok olup gittiler, yok oldular. Şu dövrde mesela şu adam kaytalan dur. Şu dövrde ne eylek bir garayış var olsa adamlara, Türkmenlere diyeli ya Türkmen cemiyetine diyeli. Her şol halas belki elbet yağdayda şolat kaytalan dur. Öňüm yurdun dönükleri, vatan satanlar yetik göne. Häzirki döwürmizde ýa şol hökümetin başyna ýela oturan, ýani terör topary Hasan Köpelli, olaryň eliniň aşagynda şolardan galan
zatlar bilen iýmitlenip ýaşaýan adamlaryň sany hasam köpeldi. Muhtemelen de ýanky hiç taýda güýjüm ýetmeýär diýip şo düşünje bilen gezýän halkam köpeldi. Olan bir perwaçylyk etdi. Näme bolsa şo bolsun diýip ýa-da şeýler ýagdaý bar, o özüňe basdy, ötmese keseke diýdi. Ýa-da şu adamlaryň haýsy birini alanda da hani bizim ýakynymyzda ýa bizim töweremizde bolup geçende de maňa bolsa bolmasa bolýar bir zat diýip ýaşap duran adamlaryň sany gatykän. Ýani şular, şol bir perwaý adamlar esasy şu ýagdaýlara gelmesine Türkmen halkynyň nemesi bardyr, ulu goşandy. Yani örnü de deger elbette sistemaň, rejimiň taýagy ýöne. Ol wagt oňum hiç ýyle nemesi bolmaz, hiç kime sesinde metip bilmez. Men pikirimçe bu ýagdaýy çäresi näme-de barynjylyk bilen şogatlyk gurulma edilmeli. Men pikirimçe çäresem kamuoyu diýil ýa-da köpçüligiň pikiri şoňa ýetirilmeli şu mesele bolup bildiginden. Biz häzir Urcu meclis olup şol Türkmen halkynyň sesi bolup otyr şu ýerde. Biz sesimizin ýetýän ýerine ýetirýäs, gurulmalarymyzy, pikirlerimizi. Öňe şu ýerde şu agentek adamym dinleýän okda şu bizim çykyşlarymyzy dinleýän adamlarym dinlemek bilen oturmaly, bolup bildiginden ýaýratmaly. Ýanky meseleleri köpçülüge sebäbi häzir bir perwaý Türkmen jemgyýetiniň pikiri diňe nirde gazanç bar, nirde pul gazanç bolýar, şo zatlarda ýöne bir ýagdaý edip muny ele berip diýeli köpçülik bilen ýagdaýda şu halkyň nemesine ýetirmeli şu zatlary. Men aýtjam şu wagtça sag bolun. Sağ ol kardeşim. O kardeşler Türkmenistan'ın babal meseleleri hasta güýje gününden döwlet çekili ýurdun içinde yani Türkmenistan'da döwlet çekilin ýokdugyny görkezýän nimeler de şereketler bunun nemesi netijeleri. Sebäbim bizim ýurdumyz ýani Russiýanyň ýani raşizm tömürgesi bolup duran soň ýerasty aýlyklarymyzy energetika gorlarymyzy ulanýşlar ýaly adam güýçüne ulanyp oturuşlar da bularyň raşizm peýdasyna gidipdi. Başımıza getirilen adam yani baş tipsi bir de verilen adamlarım halini ýagdaýyny görüp otyr. Indi raşizmin bizim ýurda gelenden bäri 1860-njy ýyldan bäri Türkmen öz watany üçin zähmet çekip ýa watanyny goramak üçin bir hiç geli heleket etmedi diyen ýaldy da diňe şu raşizmin bähwidinde şonuň galdyran uruşlarynda şonuň basyp alýarynda onuň goragynda ýene-de ýankaçymyz ýaly aýlyklarymyz ýene-de şolara işläp berdik garyşyny Türkmen halky ýerine getirdi. Bir ýerden Owganistan bolar ýa-da Jahan ursunda bolar. Ýene-de Kavkazlarda, Awstriýada uruşlarynda. Diňe material hökmünde harjanyp gelýärdi Türkmen halky. Onundy şu wagt 21-nji asyrda medianyň üstü bilen taryhy biz ýüze galdyryp durýar. Ýene talar çağalaryna eýe çykmaly. Bedip özüni hökümetdi görkezip oturan toparyň oýuna gelmeli. Gözlerini açmaly. Bestir ýagdaý.
Haçan açela beýle ýagdaýa gitjek. Arslan kardeş sözden elin aldyrsın. Awa kardeşim sağ olun. Elimi kaldırdım deme. Şeýle meselelerde ösen yurtlarda, başka yurtlarda halk köçeye döküledi. Indi bizim hem halkımıza yüzlenesim geledi. Şu ýaly meselelerde vatandaşlar siz hem vatandaşlık borcunuzu biraz yerine getirmeyi özünüzü borçlu hasaplan, aziz vatandaşlar. Orsiýada gidem uğradylan garyndaşyňyz, tanış bilişiňizi şo taýdan çykaryp alın, gaýtaryp alın. Ya gitjek olatanlara düşündürün, öňüne böwet bolun. Gitmesin şolar, uğratmaňlar şolary. Orsyňa özümen her gün köçede Antalya'da keyip edip ýörler. Bizim hem canımız bilen olaryň toprağını gorada oturlar. O vatandaşlar bize seslenin diyes, belki seslenmeyi bilmeyen oturanlarınız. Elinizde telefon var, Instagram vardır, TikTok vardır, başka bir zat vardır. Paylaşın şu tayda. Olmasa havar kanallarımız var. Şu havar kanalların aşağına numarlara uğradın. İnternetin üstüyle. Oğlunuzun adı, suratı, familyası. O ne için bunu uğradın diyen halkımız ayaklanan vakti şu rejim buların şunal bir häsiýeti var. Terör var, terör diyen bir hele şerraylıkları var. Şu şerraylıklarını edip bilmezliği üçün elimizde suutnamamız köprek olaryalı uğradın. Şunu açacak olaterin. Ondan sonra yankı atalar sizin oğullarınız, sizin geniniz bu dünyada yaşamaya yankı hak etmedi mi ya? Bular alıp kırıp otur, siz korku otursunuz. Sizin çağalarınız zayalan otur. Öňe gyzyňyzy zayaladylar, indi oğlunuza yetti oçur. Şunu haydin dedim, sağ olun kardeşim sözleriniz için. Doğru. Melike kardeşimiz sözden Benim Aycahan kardeşime de Bahar kardeşime de ikisine de geçmiş olsun niyetim öyle. Evet, yine Aycahan kardeşimiz belki enelere örnek oldu. Yine birinci bilen ses çıkardı. Oğlunun şu Orsiýada urşa goýberlerini, Orsiýadyň zor bilen urşa mecbur edip goýberlerini barada öýde dil açyp beýleki enelere görerler boldy da. Men şu taýdan seslenesim gelýär enelere. Beýleki zatlary hemme kardeşlerim aýdyp bellek geçdi. Ýöne ene diýen ene bolsa şu taýda hemmemiz eneleriň sesi bolup ses çykarmaly. Gerek olsa şu döwleti ýurdu ýakmaly. Berdimuhammedowlaram, polislerine, mahkemalarına Reşit Meredow'nam. Olar näme hak bar biziň çağıramyzda alyp, olar malum olup işigindäki gurbanlyk goýunlarymy biziň çağıramyzda alagatdin uğradar ýarak. Näme üçin sesini çykarmaly bolsa, onu döwlet adam üçin bolsa. Dinlemek hiç birine denim çağılarınızı, köşelere çıkın ayaklarının eneler. Çıkın çağılarınızı, alıp kalın çağılarınızı talap edin şu haram devlet, terör devletinden. Biz Orsiýetde yaşamyz, biz Türkmenistan Cumhuriyetinde yaşayaz. Biz Türkmen, biz öz yurdumuzu goramal gerek bolsak. Şu goramakdan gorkýany sesinizi çykaranız, siyasata goşulmalar. Ne goşulmasaňyz bolýan netijesi. Sizin en ağırlı damarıňyza basyp durulur suwat, sizin perzendiňiz bol. Sizin çağalaryňyz çykyn ýeki Aycahanyň çağasy däl taýdy. Hemmemiziňkiler bar şo taýdy. Her bir çağany tutuş özümiziň gidip düşünmeli. Ne ýa bir iýleşiniz berlek geçdi-de. Men çağam däl diýmeliler. Millet gutordy, habaryňyz barmy şondan? Hakyky Türkmenistanyň içine hava gelýän habarlaşýan o da adam ýok. Her ýerde bir ışık gelýär. Bir utordy şu bilgeçliğin Türkiýany kısıtladylar, goýberen oklar Türkiýeden baranlar deport etdiler. Millet baran soňa barça üýsüren pulam iýlik utorga 2 aýyň içinde yetmen. Ýene de zagran pasport oňor ýurtdaşyna gitjek bolýarlar. Türkiýany spesial deport etdiler. Gitsin Orsiýada dip näme üçin şu taýyn arzaýan etdiler pulny.
bir da düşünýän bolsaňyz ýol kireni. Gitmeli uslowiýalary yeňil dörrügüm zagran pasport eline berýärler, ortaýada gitýän bolsaň diýip. Güle uğratýarlar. Näsiziň açlygyňyza gynanyp uğratýarmy? Uruşa uğratmak üçin uğratýarlar. Şodatlara düşünüňinde gaýrat ediňde eneler aýaklanyň. Iň soňky günüňiz şu. Olmasa gutarya özüňizem izinde ölüp galýaňyz, yüregiňiz yaraly bolup, içiňize atyp. Yeter monça da bir gorku bormy? Iň soňky zadyň sen çaga, şondan ýeri zadyň bamy adamyň. Yakın gerek bolsa güledip öýlerini haramlaryň. Terçeden gorkan dar ekmez. Nämesinden gorkanýyz olaryň? Çagalaňyz ine ýan arslan ýerleşmez belek geçdi. Mekteplerde siziň gyzlaryňyz, oglanyňyz diýmän zorlasalar, oňa sesiňiz çykarmaň, türk dörse sesiňiz çykarmaň, 4-5 ýetip gitse iyi demek, ay nähili enesi. Hiç bir ýeriňiz awamadymy şo çagalar dogranna. Çagaňyza, ine biz ýurtdaşyna her kim gaýtdy, şu çagajyklarym açdyk gaýtdy, şonu iýdirjek adam ýa okutjak, ýa ýene bir zat eşik giydirjek diýip, ýylyň könüsini giydirmäň, täzar bereýnik gaýtdy. Aýyp der şu zatlar aýtmak sebäp biz şon ýaly ýagdaýda ýaşaýar Türkmenistanda. Birimiz iki olanok. Atam zamanın döwründen galan zatlarymyzy yamap geýýärdik. Näme ýalanmy? Musurlardan zat çöplep biyor, iýip biyor, çagalaňyz, şoňa namyt etmediňiz. Indi bir ors üçin ýerdäki kapyr üçin ölýä. Çagalaňyz urşa gitýä oduň içinde, bolyn imsim sesiňiz çykarma, semeräňiz çykarma, oturup. Ene bolsaňyz, çagalaňyza ýekece damaryňyz tırp edip urýan bolsa, hökman aýaklanmarsyňyz. Yakın öňüňizden çykan bir döwlet edarasy bolsa da, göni basyp bary beriň şu babaraplara senli. Ýok ediň, how çagaňyza bir goňşuňyz ursa çermeňiz çekelep, iki bolup ılgýaňyz. Näme düşe çagalaňyz oda uruşa uğrady otyrkalar, imsim oturup edýäňiz. Ýeka Aýjahanyň derler şu telim senin gidenler bilýänler hem imsim sesini çykarmajykdym, otyrlar gorkunjyna. Ine bir Aýjahan şolaň içinde birinji bolup dile getirdi. Aýdyk billi beýlekler sesini çykarman oturan enatalar kendir. Kimden gorkýaňyza siziň döwlet çagalaňyzy eliňizden alyp uruşy bermäne ýa eliňizden alyp mektepde okat beren ýumrukýal çagaňyzy zorlamana haky ýokdur. Biz vatanymyzy elimizden alyp sesimizi çykarmadyk, boğanlar geldi sesimizi çykarmadyk, Hytaýlar bizi içe görmän musurun çöpletdi, iş aljak bolup biz ona da sesimizi çykarmadyk. O çagam men oda salarda men ene bolsam durarmy? Yaraly gaplan ýalyk ýer ütüp. Aýaklanyň, doldurun köçeleri. Beýtne, talap edin çagalaňyzy nirde bolsa da getirdiň. Bolmasa da yakın binalaryny, köşklerini, ak şäherini ot berin. Mundan bir ýagdaý bolmy? Siz ene dämi? Ýa beýleki eneler size seredip gülýändir şuňyzy nälet dokuýandyr size. Şo zatlara sabr edip çydap oturýaňyzmy siz? Ertir bir onu yüzüňizi ýerden gallar bilmän gedersiňiz. Size vicdan ýa bir enelik mehri, hisat ýokmy? Şo derejede öldürlermi biz? Millet gutordy millet. Türkmenistan ine hoňrak 3 ay boldy indi. Bir türk şo taýdan geldi iş. Olam şu bir duýdansaz mehman geldi de Türkmenistanda sen niptas diýip gepleşdik onu. Size 2 milyon bazyr ýa ýokdur diýe halkyňyz diýe. Şonu da diýe bir gün görüp bilen ýokmy iş ýerini açyp imkanyňyz ýok. Men gidip şo taýda bir 5 gün gelip gaýtdym diýe. Bize namys tämi 2 milyonmydyk biz? Aşo 2 milyonyňyz da mana gitdi, ortaýetdi. Biz Ukraina bilen alyp bermedik, sadymyz ýok. Ukraina garşy biz näme üçin uruş etmeli? Ne eliňize ýara berdim, çagalary açsyn, orsatsyn, öldürsün düşmanyňyz. Şaýda näme teklip edilse de men iki elim galdyrmana da rady ýöne eneler sessiz oturmaň eneler.
En sonkucu adınız bizim başka baylığımız hem yok. Biz Türkmenin. Hemme adımızı or sömürdü, iyiydi, kutordu. O Berdi Muhammedovlara verdiniz hemme adımızı. Yani en sonkucu adımız, en değerli, kıymetli adımız bizim çağıramız, perdentlerimize degenine biz her bir ine pişik yolun yal etmeliler, yol nemesini, yüzünü, şu haram deyusların. Şona medip bilmeyen olsanız bir gayrat olayanız siz. Ene del. Şuna aydaynıydım, sağ olun. Öyle sağ olun. Kardeşler vaktimiz kısa uğradı boş. Yok kardeş. Sizden. Ine döwlet guruluşyny baýaly etip görkezjek bolýarlar da, ya görkezýärler häzirki wagtda. Ine bular döwleti ýipçek bolýarlar. Ya döwlet agdarşyny etjek bolýarlar diýip şu wagtky sistema däller Berdi Muhammedowlere garşy görüşip berenler. Bizde şolar ýalyk tökmet atýarlar. Olama atýan tökmetlerini şu wagtky goşadyrnak içinde hökümetden gelýär. Esasy şu sözüm çykýan ýer şo ýer. Yani sonra orta çykýar. Şu wagt halkyň döwleti barmy eline? Halkyň döwleti eline barmy häzirki wagtda? Halk şu döwletiň öz topragyny üstünde ýaşaýar. Ýaşap ýören halkyma onu terk etjek bolup ýör. Onam çykarmajak bolýarlar. Näme çykarmajak bolýarlar? Şu halksyz. Halk bolmasa şolar şu taýda durup bilenok. Olar halky baýaly etip görkezip, özüni şu taýda saklabakçy bolýarlar. Ýöne halkyň elinden döwleti aldylar bular. Döwleti ýykdylar, döwlet agdarşyny şolar özleri etdiler. Döwletiň eýesi halk bolan bolsa, döwlet halkyň elinde bolan bolsa, topraklar halkyň elinde bolan bolsa, bu zatlary açaçan oýnamaklarına halk ýol bermezler. Okey, endi diýeli. Berdi Muhammedowler ya öňkü Niýazow ýöködi. Hiç ýani adamy bolmady, ýöködi. Öz başyna döwlet eline geçirdimi? Türkmenistan döwletini. Ýurdun konstitusiýasyna da ýazylyp bir topar islerini kur, topar döwleti eline geçirmeni mümkinçiligi ýokdur diýip, ýa döwleti ele geçirmeni haky ýokdur diýip. Olar döwleti mehkeme işgärleri, sizin kömöňiz bilen polisiýa işgärleri ýa başga gulluklar, islenlik prokuratura diýene diýdi. Sizin nemäňiz bilen kömöňiz bilen döwleti ele geçirdiler aşular. Häzirki wagtda. Okey, olardan has esasy. Oranmak güýçli. Nerede? Döwletiň harby nemelerini goýar, harbysyny goýar, o daşarky nemelerini goýar. Nerede bular? Halk häzirki wagtda ölüp ýatyr. Türkmenistanyň häzirki pawon götürip beren generallary, komandirleri. Siz gördüňiz gitmäni ýüreg edip bilýärmi Türk şu wagt Ukraina uruşyna girmäni? Ne özüňiz eliňizde avtomat alyp atyp bilýärmi? Şolaryň şu wagt halka garşy işläp duran jenaýetkarlaryň islenlik birini. Diýmek siz onu başarmaýan bolsaňyz, sizem şolar bilen deň hatarda döwleti bir toparyň eline beren adamlarsınız. Ya şol toparyň eline geçirmäni kömek eden adamlarsınız. Hemmäňiz harbylar. O milli howpsuzlyga düşünükli olar açaçan oýnap otyr. Sebäbi milli howpsuzlyk şu wagtky jenaýetkar hökümetiň esasy daýanyp oturan guramasy ýa gullugy. Türkmen halkyna gözegçilik edip oturan gulluk şu milli howpsuzlyk. Näme çeýärdiň bu? Näme çeýärdiň bu? O sesini çykarýan halkyň ama sesini çykarma diýip bastır edip oturýarsyňyz. Hani demokrat diýdiňiz we siz maňa jaň etip ay onu aýtmalyňyz, bunu beýdiýmeliňiz. Şutaýda şey diýen bolsaňyz ýaman gowy bolar diýip beren daşyna çykan iş adamlary bar, meň bilen habarlaşyp berensiň. Her bir videolarym aýda seredýäňiz. Her bir videolu bizden kemçilik tapmany ýok der beriň. Ya aramyzdaky demokratistler beren kardeşlerimiz. Aramyzdaky diýen minni bäri koşulman habarlaşyp berenler meň bilen. Näme siz şu zatlar ekrana çykyp aýtma aýdamdyk? Ya mollum bolup ýurdun içinde mektepde, orta mektepde mollum bolup, universitetlerde mollum bolup, soňundan daşary döwletleri işlemene çykyp
Kazanç etip öğrenler. Sizin haýsy biriňiz şu wagtky türkmen halkyndan ýokary derejede ýaşaýan. Näme şunu aýdýaňyz? Ha, başymyza gelmer diýip pikir edýäň. Nemerdan Muhammed fark gittiler. Kim üçin görüşdi? Kim üçin görüşdi? Özü üçin görüşdümi? Okey, özü üçin görüşdi diýelim. Onu özü üçin görüşen bolsa öz hosarlary maçkan o häzirki wagtda. Halk üçin görüşdi. Watan döwlet üçin görüşdi. Näme üçin siz çykandy? Temçilik tapmana ýokdy her biriňiz. Demokrat isleýäňiz, ýurda demokrat getirjek bolýaňyz, ýa siz azatlygyny getirjek bolýaňyz. Bu zatlar näme üçin aýdýaňyz ekrany? Bu döwlet derejesinde bütün halk, ýani halk bar bolsa, bar halk häzirki wagtda. Yani bütün halk derejesinde, döwlet derejesinde ayağa galmaly bir problemi, gata aýrylýan problemi özüm. Kardeşlerimiz aýyp geçip oturýar. Özüňiz pikir ediň, şu ýekeje ýerinde näme dogry bir neme bar bolsa, ýa kemçilik tapjak bolýan bolsa, tapyp bilersiňiz elbetde. O Allah'ım rahim ýalaklar ýa göl tapar ýalak. Olaň tarapy belli. Nerede bu gulluklar, nerede? Prokuratura, meclis, Türkmenistan meclisi öz başda işleýän bolsaňyz, döwleti bir toparyň eline geçirmedik bolsaňyz, siz döwlet bar bolsa, çözümler size ilkinçilerin hataryny. Demek yok. Halka düýülden yani häzirki wagtda. Döwlet yok, bizim döwletimiz yok. Häzirki wagtda Türkmenistanyň döwletiň eýesi halk, islenlik bir döwletde, ýurduň eýesi halkdyr. Şu wagt döwlet diýenim halk bolýardy. Halk şu wagtky ýurdu ele geçiren terror topara garşy görüşip otyr. Halk döwletiň eýesi. Terror topara garşy görüşip otyr. Terror toparam halka garşy görüşip otyr. Başga bir görüşen düşman ýok häzirki wagtda. Terror toparam şu wagtky goşadyrnak içindäki hökümet. O Türkmen halkyna garşy görüşip otyr. Görüşmeýän bolsa aýtdynlar şunu öz nimelerini, resmi habar beriş kanallaryny. Gözüm şu taýdajem dedim. Olá, sağ olun. Almada söz sizden. Söz vereniz için oğun qatağır gurrunlar boldy dinläp otyryn bolu. Ine Türkmeniň sir tragediýasy şu bolup oturan işler edilýän gurrunlar indi adamlar düşünüp başlady. Nirelerden gelip nirelere barıp düştük. Mundan hem aşağıda çukur var mı ka Türkmen aşağı indireler diýeli. Mene yok bir pasab edýän. Bir namartlygyň çägi ýaşy, çägi bolmalydy. Yok. Bizde şular ýa çäk yok. Adamlar hani gün-günden bir-birini ya öz milletine diýip aýdyn. Yani düşmanın beter edip darayalar. En ağır zat dünyada mençü düşman öz halkın içinden çıksa. Yani şol adamı yani bir biyalaşyadayı şerte getiriyen ekenine. Şu sen düşmanı bir yakasından tutanım, sen belki ovadosundur, ya yurtdosundur, tiredesindir, ya eline tanıyandır, Türkmen soruyor, ulu masalı olup yaşap verir, ondan ona göçüp ya kudagarın nasıl olur. Ondan soruları geliyor, köp adamın kılıcının keseri yok. Başına laymalı adamın sonra kılıcını eli var ana Türkmen'in. Yani son şeyim olurum sonra bilip en son kimi yok diyorlar. Yani doğru verirler geçtiğinde. Sonra kim erti şulara karşı durup bilecek. Ya şulardan önelge 7 pıstına çelli bizim adamımızın tutmasın. Yani şuun kuun maşgala kurmalı, çağı da kurmalı, gelecek öpsün etmeli, devleti dolandırmalı, yurdu korumalı. Erkekler hani ne? Ömer Orsiyada uğradıp şuları ne? Türlü yolun üstü bilen yok edip atıyorlar. Kimisi kesel üstünden gidiyor, kimisi avariya düşüp gidiyor, kimisini zehirlarak veriyorlar, kimisini uruşakıp yok ediyorlar. Şu yağdayı biz hakikaten ne şey var aydı geliyorsun. Bunun 5 yıl olur
aydılly. 10 ýyl ozal, 20 ýyl, 30 ýyl ozal bolunjak zatlarym aydyldy. Ýöne bizim şeýle bir äwmede halkymyz bar. Şo komşusynyň başyna gelen meniň başyma gelmez diýip ýaşadylar. Ya ýaşap ýörler. Beýle däle. Döwletli meselede, ýurtly meselede, halkly meselede şu biriniň başyna gelen beýleki maşgalanyň başyna düşjekdir. Näme üçin? Sebäp bizim başymyza çykararlarymyz Peygamber doğany bilen şeytanlar. Bular halkyna hiç bularda rahim şepagat ýok. Şu näçe köp adamlar gyryp ýogatsalar, şonça da bulan gelecekki nesilleriniň ömrü uzajak. Şoň alyp ýurtdan ogurlap äkiden milliardlaryny şulardan soň talap edip ýygyny almagy halk galjak gel. Bir düşünňe. Oýnalýan oýna. Ene aýdyp otyr. Düýnäme aýtdym men şunu menen bir gezek gaýtalaýyn. Şo Putin şolary bir gezeklikçe höweslendirme $4.000 berýär, her aý uruşan üçin $2.000 paýlaýar. Şo uruşa giderler. Meýletin ýa golçak bekdiler. O pullary nerden alýar diýen soraw ýüze çykýar. Türkmenistan soňky gezek öz gaznasyny, şu öz ýerasty baýlyklaryny ýeke köpügem salanak ýa garaşaýam. Hemme girdeci nebitten gazdan ýene nämeden gelýän pulluk gölügini hana naut görnüşini, pul görnüşini, yara görnüşini, ýalňyş görnüşini ortaya daktyrlypdyr. Ondan şo pul bilenem ýene de türkmeniň özüni satyn alyp uruşa uğradyýar mesarukka. Pikir edip görün. Mesela bir pişigi gözüne getirin, şoň guyrugyny kesip özüni ýdirýärler. Ine bizim halkymyzyň düşen günüsü ýörüýte açlyk döredýärler, ýörüýte horluk döredýärler, ýörüýte ilmsiz bilimsiz goýýarlar halky. Inne mene depesine isledikçe şanykda otylar. Mun soňy ýokmy bu kelebiň söýlemesini biz ýene näçe ýyl garaşmaly. 5 ýyl aýdyp gelýär gece günü. Inne bu olary ýok diýmän wagty ýetmedimi? Ondan ýa şu taýda ajahan kardeşimiz aýtdy, şolary hat ýazmak çekilsin, ýa gitsin gün bolsun. Ýok. Onu çekilmek üçin bizim başımıza gelene halkın başına. Orası halkı ýogatmak üçin geldi kardeşim. Bulara çekillimelerle bular kekirdeginden tutup yere pılçağa vurmaly. Bular ýogatmaly ahlisini. Ya olar bizi ýogatmaly ya biz olar ýogatmaly. Başçı mesele ýok. Dünya iki bölündiğine Türkmenler üçin aýdamak men. Diktatoriýa dowam etmeli. Şular ýaly edenetlik, diýdim zorluk siýasat ýoksamy dünyada bar bolan kanun esasyna ýaşap işläp beren döwletleriň sanyna bizem girmeli. Başga ýol ýok bizde. Olar etsin men ýataýyn soň näme bolýar görür. Ýok, ine şeýdip kümsüklik edip ine halkymyzy şu güne ýetirdik. Hemmemiz günahkar şutaýdy. Ol dikmeleri getirip Kreml goýdy. Näme üçin biz şolar goýdurdyk? Ha? Ine sorak şutaýdy kardeşler. Ene şutaýda näme etmeliýen emi bar da. Sonra var ene şu ýüze çykan ýagdaýy biz nädip şunu aňyrlygyny alyp gitmeli. Birinciden ýa-hal düýnäme aýtdyk separada şunu aýtyp berdi sözüni. Şunu günnäme çykaryp düşürmeler, agazdan dillen internetde durly ýerde zwan ogadyňyzy, jaňadyňyzy, gürleşiňizi, şunu kim bilen gürleşseňiz, nira ýatsaňyz günnelik çykaryp durmaly. Ol bir. İkinciden, biz hökümetde ýylýan goşadyrnak üçin näka hat ýazyp gürleşdik, olardan biz bir zat garaşýan ýaly, olardan bir zat tamakin ýaly, ýa şolar biz hökümet diýip ýa meclis diýip hasap edýän ýarak bolýarsa. Ýok. Döwlet ýok, hökümet hem ýok, meclis hem ýok, hiç zat hem ýok. Halk bar, halkyň ine orta çykaran Milli Halatyjy komiteti bar, ine şoňam bir bölegini şutaýda oturan meclis agzalary. Biz karar kabul edýär. Näçe gezek aýtdym. Biz özüňde islenip gerek karar kabul edýär. Şo bilen halky tanışyp soň herekete geçýär. Biz olara wagt berdik. Näçe onun üstüne. Bir möhlet berdik. Ya indi kaýyn başyna. Ana kaýyn başyna çelli. Bular edi bilen jenaýatyny etsin. Bular şu öňkü jenaýatynyň üstüne ýene de goşmasy agyr jenaýat bolupdy. Bilen düýün aýtdym men. Ýene bir gezek gaýtaly. Şu günkü Ajahan kardeşimiň oğlunyň meselesi ýa misaly bilen halkara derejesine açylmaly, aýdyn edilmeli, ýetirilmeli misal bolupdyr. Sebäp ol Türkmenistanyň däli Orsiýetde durly ýalanyň üstü bilen Ukrainanyň garşysyna uruşmaga alyp gidildi.
Onun hakkı yok Orsiýedim onu etmäge. İkinciden Türkmenistan'ın o ligede uruşa uğratmağa ya son giderini bilseydi şu sesini çıkarman oturma olan hakkı yok. Sebep Türkmenistan halkara kadı kanuna göre bir taraf neutral devlet öz başlık, öz işini, öz siyasetini, öz iktisadını. Yine şulan hemmesi yine şular yar oğlanın mümkünün ıkbalı bilen suut bolupdu günnümde. Yine şunu siz gayrat edip yerli yerden yayradın. Men pikir edýän şuwullukça, häzirlikçe, ýani kan erşargaç bolup geçen bir pikir bardy. Denallymyzyň aýdymlatlary şu Türkmenistanyň enelerine ýüzlenme kabul edilse. Çağalaňyz barady, ýan ýollaşyňyz barady. Ýan gaýdaýla kakalaňyz barady. Şulary halas etmegiň wagty geldi diýip ýüzlenme kabul edilse. Onun ya şunun bütün halkı kabul edilirken olan bir pikir. Yani esası da şu mahal Türkmenistan'ı yönetebilecek bir nahilli vaydayım bir adamları bir insabına çağırıp bilecek yeka güç olup bizim enelerimiz, bizim zenallarımız oluptu. Erkeklerden derek yok men gördüm sonu. Bağışlan. Yani bütün Türkmenistan istivatı. Kelleğinizde telpek götürüyen mi olsanız ne için ya da şu dereceye getirdiniz. Ne için siz ayarlarınızın sırtına bukulup yatıyınız? Ben biliyorum bu zatları. 90'cı yıllarki mitinglerde Aşgabat'ta zatta olsun ayarların var sizin otak gidin deyip özüm önüne yatıyor. Olarım köçer çıkıp niyazın geçecek ve onu boş kastırırlar takırda diyelim. Ne? Şu tayda bildirdiniz sizin devletin EYS değerlinizi erkekler. Sondan geliyor şu tragediyan başlangıcı. Son için bir özünüz karar kabul edin kardeşlerim. Men pikirmäşi, siz özünüz garlyn zaty çözer häzir mecliste. Şu yüzlerine kabul edilse, onun aňyrda da aýyň 5-am uzakda ondan soň biz belli külli halky biz boyun egmezlige çağırmaly. Şoňa boyun egmezligiň bir bölegi şu Orsiýetde uruşa akydylýan bizim türkmen ýaşlarymyz bolupdy. Onu dene subutnamamız elimizde. Bu mesele boyunca düýün şuny eýem men bir topar edarlara adamları yüzlendim. Olaram bilýär, bir ýagdaýyň habarlyny şu ýagdaýdan maňa gerek zat Ajahan kardeşim maňa doly awtobiografiýasyna uğradım. Oğluň açan doly, nerede doly, näme oturdy, nerede okudy, açan gitdi Orsiýede. Yani şular ýa maşgala ýagdaý. Hemme zat maňa ýazdan uğradım, maňa gerek şu zatlar. Şonay daýyn edim, sag bolun, eden şular ýaljan agyrly görüňleriniz üçin, birek edýän duýgudaşlygyňyz üçin, öne jan agyrly mesele gaty agyr boluşyny görüňmen üçin. Mene bol oturdu staýdym, başa aýtjaklarym, ses berilşik boljakmy ýadyňa hat ýazyp, şu tekstiň üstüne işläp bir kowunna soň onu ýaýratmalym Türkmenistany. Mass mediýanyň üstü bilen onu häzir özüňiz oturumda çözürsiň. Şonay daýyn, sag bolun dinlençi. Doğru, sağ olun. Hayat kardeşimiz elini aldırıp durdu. İş çıkan yalla. Arslan kardeş. Sizden. Vaktimiz kısa uğradı. Kardeş. Uzun tutacak değil. Men bir fikir geldi de hazır. Şonu bir sizin bilen bir aýdaýyn dedim. Hem yurttaşlarımız hem eşitmiş olsunlar diyecekman. Hazır şu yaşlı yiğitlerimizi ekidip uruşa koyarıp halkımızın belki bir reaksiyasını barla oturandır da şular. Ertesi günü yani Rus ağamıza eskerlerimizi kömeğe uğratmalı deyip belki eskerlerimize mi uğradar bular? Ceniyetkar topardan her sada karşı vermeli de. Ondan sonra yani şu Kuşku'daki duran krest var ya, yankı haç. Şunun nämeye duranlyň manysyna düşünendir illeşlerimiz. Biz şonuň üçin aýdýarys kresti ýykyň diýip. Sebep Türkmenistan orusun ýa-ni agorody ýaly boldy bu. İslendik wagty Türkmen halkyny ne edip ulansa ulanyp onun yer asty, yer üstü baýlaryny ulanar ýaly. Yani şo üçin duranda şu Kuşku'daki hacı. Şunu bir aýdyp geçin dedim. Sağ olun. Ne ola, sağ olun. Muhammed kardeş sizden. Şu ýerden illeşlerime aýdyp geçdi. Kardeşlerine diýerim men ýene bir goşmaça şunu aýdasym geldi.
Ýa-da bizler şeýle bir ýagdaýda dur. Hani pasolstvo diýe, konsulluklar diýilýär, ýa-da ministerlikler diýilýär, ýa meheme diýilýär. Bularyň güýji diňe halka ýetýändir. Beýle tarapynda bulara buyruk berip oturan adamlara ýok diýmäne de gaýratlar çatýan däldir. Diýjek bolýanym halkyň ýagdaýyndan pes bir ýagdaýda bular nähil söz bilen aýtsak hem nalaje deýin hem şeýle bir ýok diýip bilmejek derejede bir şeýle bir ýagdaýda oturlarda. Bu diýmek näme diýmek bolýar? Halkyň häzir gözünde görnüp duran ýanky edaraty guramasy, konsulluklary, ministerlikleri bular boş duran hasabyndadyr. Halk häzir şu ýagdaýlar görüp hem gynanyp hem bir çäre gözleýän bolup biler, belki şeýle bir bölegi bardyr halkyň. Şu adamlar şunu bilmeli barynjy bilen Türkmenistanyň hökümetinde häkimiýetini ýelap oturan guruluşlaryň hiç biri ýokdur. Bular başga bir milletiň, orsun başga bir milletiň däl, hende hemme millete de ýapjak bolup biljek derejede bularyň ýagdaýy haýsy bir millet gelsin güýçlirak bolup bulary bir nähil diýen bir şaýatatyn alyp biljek ýagdaýda adamlar oturda bular. Onuň üçin bular ýok hökmünde halkyň nemesinde gözünde şeýle bolmalym, halkym şoňa görä hereket etmeli. Şu aýtjagym sag bolun. Olýa, sag bolun. Menim de öýe düşünjämi aýtyp geçen ýanky teklipler barada. Biz siyasa kurama bolanmasaň Milli Halat Ediş Komitetiň adyndan resmi raport aýanlanmaly. Yani bunun üstünde işlemeli de raporun üstünde resmileştirip meclisimiz indik oturuluşunda ılan etsek az diyerlikli olur deyip düşünüyen içinde raporda neticeler, sebepler, faktlar çoğul hemmetinin yani raporu resmi şekilde getirmeli de doldurup işlemeli. Bunun için şeyler agedil hasiyerlikli olacak. Bugünlükçe kardeşler hemmeňiz çıkış ettiniz, sağ olun. Çıkış edenler. Gayda meclisimizde gutorup bilersiz. Sağ olun.